Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Mary şäheriniň bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiligi dowam edýär. Zähmet, pensiýa, talip haklaryny hemde kömek pullaryny nagdlaşdyrmak isleýän raýatlar giýje sagat 10-dan başlap şäheriň dürli banklarynda ýerleşdirilen bankomatlaryň öňünde nowata durýarlar. Şu gün şäheriň Türkmenbaşy we Senaat banklarynyň öňünde gaty kän adam bar. Sagat 8:00-da Türkmenbaşy bankynyň öňündäki adamlaryň sany 300-den geçdi. Senaat bankynda nowat depderçesine ýazylan adamlaryň sany 500-den geçti. Saat 9:00-da hem adamlar iýdigiderli gelýärdiler. Adamlar garaşyp dur. Pensionerleriň köpüsi bolsa bu nowaty görüp ümsümjek ýygyna gaýdýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 5 awgustda gürrüň berdi. Habarçy şu ýylyň 1-nji ýarymynda bankomatlarda nagd puluň tapdyrandygyny, emma olaryň örän hayal işländigini hem belledi. Şeýle-de ol Senaat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Mary şäherindäki şahamçatynda bir bankomatyň işleýändigini we ondan gün ortana çenli diňe 47 adamyň öz aýlygyny natlaşdyryp bilendigini hem nygtady. Gün ortan wagty golaýlanda ara baglanyşyk ýok. Gün ortandan soň pul berler. Häzir gün ortanlyk naharyna çykýarys diýip bankyň içinde oturan bir polisiýa işgäri aýtdy. Gün ortandan soňra bu bankda ýagdaýyň nähili boljagy belli däl diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä marly ýaşaýjylar giýje saat 10:00-dan başlap bankomatlaryň öňünde nowata ýazylýarlar. Nowat depderçesine aýlyklaryny nagdlaşdyrmaga barýan adamlar tutýarlar. Olaryň arasynda beýleki edara kärhanalar bilen bir hatarda vilayat bilim bölüminiň Türkmengaz döwlet konserniň işgärleri we harbylar bar. Adamlar hiç ýatman özara gürrüň edip ertir irdene çenli garaşýarlar. Uky alman nowatyna garaşýan adamlaryň käbiri pul alyp bilse-de käbiri alyp bilmeýär. Käbir adamlar entek ýuna üçin zähmet haklaryny hem alyp bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä bank resmiýetleri ýa-da beýleki türkmen häkimetleri bankomatlarda pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada ilat köpçüligine hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Adatlyk radiosynyň Mary şäheriniň bankomatlarynda dowam edýän nagd pul ýetmezçiligi we onuň sebäpleri barada kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň merkezi, Senaat, Türkmenistan we Türkmenbaşy döwlet täjirçilik banklarynyň Mardaky şahamçylary bilen habarlaşmak synanşyklary netije bermedi.